İhtiyaç kardeşler, esenlikler, yurttaşlar. Hoş geldiniz, hoş gördük sizi. Şunam, hemen öz ovamdan görünmeyecekler, yurttaşlar. Şimdi bir tema hakkında alıp oturun. Alıp oturun kardeşler de haş ettim geldiler. Bunun nemesine, düşüncesini neme bilen paylaştık da yurttaşlarla bilen paylaştık. Yine sebeplerini, neticelerini başardığımızda yurttaşlarımıza yetirelim. Şöyle oraya da var. Ben ýöleten etrap agyrlyk daýhan birleşigi ketjäde men ýaşaýanym. Şo taýda täze mellekler bar. Olam nähil täze mellekler? Ýa oturan owadan soň sıradan berilen da ýaşamak üçin mellek aýlan. Indi şolam 1995-nji ýyl paýlanan mellekler. Indi her kim halklaryň içinden ekdi, dikdi bir neme bar dedim. Köçe hudurlary bar, köçe hudurlary bar. Melleklerden meti bölünen. Ýöne bir gyzykly zady esasy ýol ýokdur menime. Täze owa diýip getjädäňde bilen näme dokumentler bolsa. Täze owa diýip. Derediň şöyle paralel köçeler bar. Her köçede meselem 10 tane, 15 tane mellek bar. Ýöne şo paralel köçelere gelýän esasy ýol ýok, kartada ýol ýok. Şo döwür 95-nji ýylda paýlanan adam Owa Sowet ilk geçýär. Şoňa akly çatmandyrmy ýa ýöri tekdirlermi? Indi şol biziň täze owamyz nämäni ýol hukmunda ýabyň gyrasyny ulantyr, raýyşyny ulantyr. Teki özümiz tekirletdik şonu. Bir näçe adam pul topladyk, ýene-etdik halkyň içinden. Ondan soň käbirler özlerine nämeden o käbir çukur ýerlerini düzetdiler, ýene etdiler. Esasy ýol ýok. Indi men şoňa 95-nji ýylda paýlanan mellekler menem şoňa 2008-nji ýylda göçüp bardym. Şo taýda näçe ýyl bar? 95, 10 ýyl, 13 ýyl. 13 ýyldan birinjilik bilen men bardym şo taýda. Indi men hojalygym şo taýda göçüp bardym. Hiçim ýokdy. Indi häzir indi azdakan adam bardy. Indi näme şu şo taýda göçüp baran noktalar. Ýa-da häzirki ýagdaýy ýa-da ýaly esasy ýolum ýok. Diňe ýol durlar bar. Agyz suw ýok, elektrik ýok. Oňlara internet näme däl bol. Soňlar internetem ýok taýda. Ýani ýakynmyzda endi mektebe ýakyn bolan sosial üçinçilik diýen bir näme barda. Ýa kaçmda elektrik. Häzirem ýok elektrik. Çyraýan näşe bar? Ýöne elektrik döwlet tarapyndan ýa-da döwlet özüni görkezýän bir topar tarapyndan elektrigem çekilen oklar. Öz nemelerimiz, güýçlerimiz bilen port dikdik, tal dikdik, garaşapay. Bu adam şonuň ýaly tallam tajak bolupdy. Ýa-da çağa çuğa geçende goňşy bolam neme diýär-de elektrik çekýär bolan. Şol portam halka tapdyran noktadan soň aradan uzak goýarlar, ara sallanýar, iki portyň arasy sallanýar. Şu taýlarym öýden demek edip talzadaki çağalarym zadyň bir mesuller bilen nemesde ýene de sal beter sallanýar. Soňy sullary gastaga üstüne doň düşer, gasta neme tomusam gyzygyna era başak sallanýar soň bulara hetçe zat geydirip sady çağalar uzak saklajak bolup elektrikden mala hala değmesin. Indi soň neme tarapdanam tebiga
Şuun döwlet tarapyndan şu taýda hyzmat berilen okdyby. Ha gelip üstüne pul alyp gitýärler. Biri neme bilen çekýär. Öwrendim şuun içeler plasma turga dolanyp geldi. Şu adam şonuň plasma turga kär berilen görnüp duran ýerinde bir demir turba bar, olam hawadan alan bir ýerden goparyp getirildi turba. Indi arada nemäniň gurrun etdik taby. Oglaryň etdik. Biziň owada da şo taýdan ütleşik ýer ýok. Bir şekil bar diýmeden, owa şekil. Ine gumuň içindäki galaýsam arada gurrun etdik-de. Ohora telegraf ýa-da ýöletiniň ýanky owasy biziň ýaşap gumuň içindäki näme? Ohora telegraf işler ýaly. Gumuň içinde şo taýdan bir giden nemeler bar. Halk ýaşap. Çağatyklar dünýäge gelip dur. Ondan soň o taýda bir çağa dünýäge gelip duran bolsa, seniň çağa näme diýmek? Bir döwletiň dowamy diýmekdir, ýani halkyň dowamy diýmekdir. Bu da ýekajamyň nemäniň türkçe başga bir sözi bar onun. Näme döwletiň bekaty ýa-da bar bolmagy. Çağadan alsak da ine iň bärki çağa ýetişmek üçin şo taýlarda owalarda näme etmeli? Hyzmaty bolmaly ýa-ni owanyň hyzmaty bolmaly. Elektrik diýdi, gaz diýdi, ýene ýylynmaly, bir nahar şirinmeli, sen ýylynmaly, gündüz yşygyň bolup telewizoryň görmeli. Näme boş wagtynda dünýä bilen habardar bolup durmaly. Internet gerek, telefon gerek. Näme? Saglyk ojak gerek, mektep gerek. Ene Ýaponiýadan mediada arada gördüm bolyn. Bir san okuwçy üçin 3 ýyllap şol okuwçy okuwyny taryp başga ýerlerge ýerleşýänçä 3 ýyllap bir ýürütip näme tramway gatnap gelýär. Bir san okuwçy üçin. Başyň içinde, garyň içinde okuwly bolsun. Biziň çağalymyzda serediň nähili bolupdy gumlarda. Ayak galaňy ylgaşyp böler, han onuň agyz suwy, han onuň saglykçysy, han onuň mollumy. Gije nähili ýagdaýlarda neme diýär? Ýatyp durupdy. Dağlarında bir ýyllylyk barmy? Şu zatlar näme üçin bolupdy bu türkmeniň nemesi? Başynda bolupdy bu zatlar. Indi Urwan Oğuzhan kardeşimin söz geçireyin, buyur. Salam kardeşler, geç yaşı o değil. Hakikatdan bu oğullar katı göz gıyni unutulan oğullar diýsegem boljak da endişelere. Aslında feretsek bizim bir hamirma ayağımız da var. Bizim hemmemizden bir şo yerden çıkıp kaydan. Ata babalarımız yani çölde yaşana. Şimdi şol oğullarda nähili ýagdaýda ýaşaýarlar. Şolar odun yakmalı yerine de tirek yakýandyrlar. Çör yakýandyrlar. Odun yok, gaz yok da, gaz olmasa. Elektrik yok. Elektrik bar bolsa da dirjok bilendir. Ne telewizor yok. Hala diýlik. Ýa-da kir maşin. Suw bolmasa kir maşinem geregi yok. Onşulaň ýaşaýşy nähili ýagdaýda, gaty bir göz gyny ýagdaýda da şolaň ýaşaýşy. Öbür tarafına seyretsen bolsa akıllı şehir kurup diyorlardı. Şimdi Yeberdat diýjeler näme diýär? Allah'dan gelenler diýär. Propagandanı yürü diýerler de Allah'dan geldi. Garip bolunlar. Tamam da şimdi ol garimiz bir Türkmenistan içinde ýaşaýan bolsak, olara Allah'dan gelmän, gariplerim Allah'dan gelýär. Olaň näme?
Allah'ı başka mı? Hmm. Olan Allah'ı. Ne için onda Avrupa devletlerinde olan Allah'ı ayrı mı? Dine garibin üstüne geliyem Allah. Dine garibin mütçüler ya zulümlük beri. Horhom diye yaşamanı. Ne için bayın Allah'ı ayrı mı yani? Bunlar şu zatları görmeyen yine akıllı şehir kurup bölürdü. Yine aslında seyrettin şu şehre etinem, süydünem ova yerlerinden var ya. Göğönüm hem. Häzir şol ova yerlerden şu zatlar ölmese senin şehrin ağaç ölüyor. Şehirde demeyecek. Ova yerlerden et süt. Göğönüm varmasa. Yine şu ovalar eğitimsiz. Yol yok. Yol olmasa ara gatnaşyk bolmaz. Ara gatnaşyk etmek üçin hem yol etmeli öňçülük bilen. Yol elteň soň suwuny eltersiň, gadyny eltersiň. Adam şekilinde bir ýaşamana bir haky bardyr da herkesiň. Bir dünýä gelende insan ýaşamak üçin gelýär. Bir haýwan bolup ötükitmek üçin gelmeýär de dünýä. Şimdi şularyň internetden bile habary ýok. Hiç zat, emme zatdan daşda tutulýar. Daşda tutulanyň üçin hem bular hiç zada akly ýetmeýär. Akly ýetmeýän adam hakyny sora bilmeýär. Hakynyň nämeligini bilmediler. Ne? Neftin gadyn pullary, şul owalary köşk ýaly edip bolýar. Ödem mara iň soňkudan şul çöllerde amara şäher edip bolýar, şäher. Ýöne olar çağalaryň gelejeginiň öňüne öwe durupdylar da şu wagt. Çağalan günäsi näme? Günäsi Allah'dan geldi, şükür edin, garip bolanda Allah günahkar etýärler da. Allah tedeş garipligi berdi. O baýlara nähil onda? Halka bir sorak şey. Biz näme üçin toplu bolup, halk bolup ýurdun daşyna gaýdýasda öz gadymyzyň nefsimiň hasabyny sora bilemedik. Biz mejburmy muňa? Bular ýaly zorluk çekmäne mejburmy biz? Ne halka sorak şey. Hem için başka devletler, gady yok devletler bizden gowy ýaşaýardy. Bizim gadymyz, nefsimiz bolup, biz näme üçin gidaý bolup ýaşaýar? Olar hakyny sora bilýän başga devletler. Bizden gelme dagdymyz ýokmy sorara? Gürlemän oňarýasa, näme üçin hakymyz soramany oňarmaýas? Hakymyz soralyň, adam şekilde ýaşalyň. Çağalymyň gelejegi üçin bir döwlet guralyň. Bu neçeli ors sümürkdi. 33 ýyldan bäri kim sümürkdi bizi? Öz başdak bolduk, bir tarap bolduk, garaşsyz bolduk diýäs. Anonda bir zatlar nirde? Evtin gadyn pullary nirä gitdi? Bu halk näme üçin böyle redillik ýaşamaly? Ýurdun daşyna öýüni satyp çykmaly. Bir toplumjaş gowy ýaşamaly diýip galan halk redillik mi çekmeli? Ýurdun daşynda ömrüni ötürdiler. Ölü giderler var. Çağalaryny görmän ýörenler var. Halk buna dur diýmesek, biz bundan beter günler ýaşajak. Ol owalar düzelmese, bizim esasy hamir maýamyz olur. Biz o ýerini görmän geçenimiz bilen bizim bir adam bolduğumuz däl. Biz olary öňçülük bilen görmeli. Halk şuna da düşünmesi gerektir. Diňe ýurdun daşyna çykyp ýatylar şu wagt $2000, $3000 berip. Öýüni satyp, maşyny satyp çykgaýdýarlar. Ýöne neftin gadyn altyny çogup ýaty. Hem şunu ýa çykyp bilemizok biz. Ilmden, bilimden uzak tutulduğumuz üçin bolýar şular. Deňeşdirip görüň halk. Deňeşdirin. Hem üçin bularda gad nebit ýok da, bular sora bilýär. Hakyny sora bilýär, sokaga çykyp bilmeýär, köçe çykyp bilýärler.
Hakkını sorabilýärler. Hem şu bizi bilemiyor. Bizim näme kimimiz başlardan. Elimiz mi ki? Dilimiz mi ki? Ya kulağımız ağzımız mı ki? Näme sebäp? Şuna çözüm bulmalı halk. Çözüme sesini çıkarmaktır. Hakkını soramaktır. Öyle. Sağ olun. Ýaşy, sağ ol. Ine arada Türkmenistan'ın meclisi diýip birden adam görkezdiler da el galdyrdylar. Ondan soň lança manat 26-njy ýyl üçin 2026-njy ýyl üçin büdjet kabul etdik. Bir günün içinde el galdyrdylar. Şu taýda hawasy el galdyrdyňyz kabul etdiňiz diýip man kabul edeli. Adam belli bir neme de görkezýär ekranda. Sıfır görkezýär. Indi şol balaýsam ýaly ogullar bar da. Neme öz ýaşap oturan oguly. Döwletden. Diňe bir sany, iki sany däle. Häzir hasabyny. Indi ön koturan ogullarda da sosial hyzmat ýok. Hyzmatlar ýok. Indi täze dören ogullarda hiçem ýok. Ýanky öz başyny çarap bermeli. Kim otly deme pilte ýakmaly, kim ol batareýa ulanmaly garap. Gazyň ýok, suwuň ýok. Ekjek bolan, dikjek bolan. Hiç mümkinçiligi, internet, telefon barada hiç gözüm ýok. Endi şu büdjetdi aýyrdyk ýa-da endi şu balaýsam o wagt üçin endi ýyllar boýy şol owanda 1997-nji ýyldan bäri edilmendir diýeli. İstade edilmendir şol owanda şu balaýsam o wagt üçin näçe büdjetden näçe pul aýrdylar. Ýeke jogap üçin. Şu aýyrdylar, aýyrdyk diýänsiňiz bolan ana şonuň hasaby. Nämeler gelmeli? Bilen 7 sany kanalyňyz bar, döwlet kanal. Radioňyz bar, magarysyňyz, jurnalyňyz. Taban çeller çykaryp berýär. Şonda ene mirasym diýen bir kanalyňyz bardyr. Ine şu taýsyň mirasyňyz nemeden alan miras şol. Taýyr döwründen miras. Ine şonu elektrik üçin, internet üçin, telefon üçin, agyz suw üçin şo taýyň. Ýol üçin şo taýyň. Ondan mektebi gerek. Taglyk ojagy gerek üstünde. Ene 7 sany neme tanadym. Belki bu işin ustatlary hasam köprek tanap bilerler da. Şo 7 sany iş üçin näçe pul aýyrdyňyz? Haýsy firmalara ihale berdiňiz? Kontratçy diýip haýsy firmalar tutdyňyz? Näçe wagtyň içinde oňaryp berýärler? Şu zatlar açıklamaly halka. Döwlet baýerinde bolsa üstüne bararsyňyz ine. Siz üçin plança büdjet edildi. Çynyň ýaly ýetmezçilikleriňiz bar eken şu neçeler edilmendir. Ine şunçança puluňyzy hasapladyk. Sosial hyzmatyňyzy üçin etjek diýdim. Mesela iş, ondan soň näme ýerle, ondan soň iş mümkinçiligi açyp bermek. Ine oýun wagt gören bolsalar, ýa wagt gören bolsalar, şonuň has modern çiftçilige itermeli. Önümçiligi has köp bolar ýaly. Ýurtdaşyna altyn pula, önümini altyn pula derek satdylar ýaly. Altyn pul diýende ýani valyuta. Şo zatlar näme üçin edilen ok? Şu neçeler edilmendir, şu näme üçin edilmendir şu. Azık sonra kana şoňa bütün daşyny durup geçen. Häzirlikçe Aziz Bey buyur. Sana söz verelim. Sağ olun kardeşler, yiğitler. Hani uzatları nemetmek için, düýplerine yetmemiz için ne baştan nemetjek olayın. Mümkän gaýtalak geçtik elbette. Yine biz Rus kolonyasından çıkmadık. Sözde çıktık deyip nemetjeler. Ne Sovetler dağlandan soň
Başka bir forma bilen geneden önkü parti sekreterler prezident oldu. Lüstrasiya geçirilmedi. Yurt kuruluşu täzeden dikeldilmedi. Şu önkü işläp bilmeyen, yıkılan, yok olan enkaz diýilýär da galyndy. Bundan beter bir şekilde devam et gelýär şu an. Üstesine de onu altın asır bilen nemettiler. Berkittiler. Garasız ol. Yani Garasız. Tutamadı ya ular. Allah. Yurt devam. Ya. Owadan sözler bilen kän nemeler aýdylýar. Indi men haňam kän gaýtalak geçen bir aýtmak bar, bir hem edip bilmek bardy. Bilmeýän zadyňam edip bolanok. Ne yurt täzeden dikeldilmedi. Onun üstesine de bizim yurdumuz garaşsız olduk, altına sır vurduk. Özümüz nememiz dip aldı. Yani içine boşalttılar da yani. İçine her şu adam boşaldık diyorlar. Ne çağırma. Sen neme verirsin okula gider çağa. Küçüklükten gözüne getir. Çağa düşünmeyere. Köp zadı. Hali yaş yetmedi. Okula mektebe var. Kasam edip elim uğrasın, dilim uğrasın deyip kasam ettiyen olsa bu çağa. Öyünde kakası rejime nemedip durýan bolsa, daşarda bir bilen gepleşip duranda sesini çıkarman rejimi öýän bolsa, öýünde rejime kötüleýän, elbet diýen bolsa, bu taýda 200'lüğü öwrenýär, 200'lüğü görýär. Çağan, yani gözüne getir elinde telefon, çağan komnatyna girip, çağan telefon oýnap oturýaryn. Ay ertiden akşama telefon oýnaýan, elinde de telefon. Ertiden akşama telefon oýnap oturýan, goý şu telefonda näme peýda diýenim bilen bir çağa sen aýdanyň eder, göreýänim eder, dogrymy? Yani aýtjak bolýanym bu taýda bilim beren wagty çağalarymyza hem öýde hem mektepde okuw çaýlarynda çağalar ýa-da rekabet ortamynda ýetişýärler. Bilim onsuzama ýok welin bizde has neme dilýärde elbet bir şekilde ne bilime bir berilen ok aýdylan etmeli. Yani liderlik nemesine hani kitaplarda prezidentlerin liderlerin suratları var. Şonun bilen ýetişýär. Ahlaky dogry düzgün öwrenen ok. Hani şu çağda näme garaşyp bilersin? Çağa kiçiklikden eýem aldamanyny dogry bilim alanyp deňeşdirmäni, yani bilim esasy dogry ýalňyş näme hemmesi garma garşyk bir nemede ýetişen çağa erte bir gün üstesine de nemeler var. Özüne anamy ýok. Hem öýde çağa bir zat diýjek bolsa otur sen çağa düşünmeýän diýerler. O taýda özgüveni gyrylýar. Mektepde öý iş berýärler. Ya da bir meseleni, bir öý temany mollym. Beren wagty, şu taýda temany aýdan wagty rekabet ortamynda ýetişýär, ýani çağa birisi misal üçin matematikadan ýa-da edebiýatdan bilýän däldir bir okuwçy. Beýleki ýoldaşy da bilýändir. Bilýän beýleki bilmeýänden nemesini gizleýär. Yani gıtlyk nemesinde ýetişýär da çağalarymyz. Yoklukda ýetişden şuňalak bolýar. Buların hiç gowy nemesi ýok bu dünýäde örnegi diýip misal bereýin. Finlandiýada nähilek neme diýerler. Sosial kültür nemesi var da o taýda nähilek böyle kiçijik misal bereýin. Ene mollym tema berende grup şeklinde nemetdiýär. Şu grup bolup yani topar bolup diýeýin. Topar bolup şu taýda nemet diýerler. İçinde bilýän var, bilmeýän var, bilýän bilmeýän çekge ýa-da düşündirýär çağa. Ne şeýle bolmaly. Sebäbi topar bolup neme alman gerekli de o taýda. Rekabet başka.
Ve şu taýda çağa bilmeýän ýoldaşyna öwreden wagty özem öwrenýänini nemetdi-de keşfedenini öwrenni keşfetdi. Umuman bizim nemämiz gaty bilim sistemamiz yani baştan alsak reforma geçirilmedik, rüstrasiýa geçirilmedik. Bize bu zatlaryň gerekligini, gerekgänligini dilede getiremiz ok, pikirem edemiz ok. Ýöne soňunda gelip kynçylyklara nemedenimizde kynçylyklar ýüze çykanda munyň sebäbini nämeligine pikir etme derejemiz indinde bizimki indinde diýen nemetdi-de başlady-da. Umuman şoň ýalak goşmaça ýene bir mysal berip geçeýin. Ine iki sanak senariýany gözüňize getireli. Ine bolmaly normal bir döwlet gurulşy bir ýurt bardyr. Biram Türkmenistany alaly. Ýurdun döwlet gurulşlarynyň işlemeýän şeklinde. Ine sen bir iş etjeksin. Islendik bir iş. Indi bizim ýurdumyzda nähilek bolup geçýär bu ýagdaý. Ine sen özüň energiýanyň %80'ini yani aldanmamak üçin, kazıklanmamak üçin harjayan. Nähilek bolýar? Bir iş etjeksindir. Döwlete ynam ýok. Näme boljagy belli däl. Ya da mahkemeye, sudlara ynam ýok. Rüşvet bilen kararlar üýtgedip bilerler. Ama bir ortak bir ýurtdaş bilen bile ortak bolup bir iş etjeksindir. O seni aldap biler, kanun ýok. Yani aýtjak bolanym %80 energiýany, wagtyňy, sermaýany şu näme harjaýandy. Ya da bir tanış gözleýän. Şu tanış seni näme etsin? Iň azyndan 5 manat berýän welin. Düzgün tertiba ýok. Ýöne sen iň azyndan men iş etýänçä meniň arkamda dur diýen ýalak. Olan bir ýol gözläp ýol näme etdiler. Dogry ýalňyşy tartyşylar elbetde. O taýa girjek gal ýöne. %20 galy o taýda. Sen %80'ini şu kazıklanmamak üçin, şu ýollardan aýlanyp geçmek üçin ortagyň seni erte bir gün aldap biler. Sözünde durman biler. Ynam ýok, güwen ýok, yani güwen ortamy ýok. %20 bilen sen näme iş edip bilersin? Ya da ikinci senaryamyza geçsek ne bolmalysy normal bir ýurtda nähili. Senin bir ýurtdaş bilen tanamadyk bir öz watandaşyň bilen bile ortak iş açan wagtyň nemäň ýok. Samimiýet meseleň ýok. Misal üçin Finlandiýa ýeneden, şonu Finlandiýany misal bereýin. Finlandiýa, İsveç, Norwegiýa. Bular nemäniň güweniň iň gowy, yani samimiýetiň iň gowy näme etdiýän ýurtlar diýip hasaplanylýar. Bu taýda näle işler? Sen ortagyň bilen el sıkışan wagtyň, bir iş etjek wagtyň söz senet ýerine geçýär. Erte bir meni arkamdan taşlarmy etmezmi o taýda aýyp görülýär. Yani aýtjak bolanym çağalykdan bu zatlar bilinç altyna oturandan soň oňurgaly, ahlakly adam sözüni nemeden ok, çeýnän ok ya da beren sözünden dänen ok diýen. Döwletem tiz neme çykaryp duran ok. Kanunlar üýtgedip duran ok. Kanun, hukuk işläp dur. O ýalňyş bolanda gidip hakyny talap edip bilýär. Bu senaryoda energiýanyň %100'üne iş üçin aýryp bilýän. Yani men gazyklanarmyň, problema ýaşarmy diýen nemelere wagtyň aýyran ok. Wagtyň sen işiňi näde bulaldyp bilersin. Nähilek öňe gidişlikler edip bilersin diýen neme wagtyny aýyrýan da. Yani aýtjak bolýanym ýöne bir misal ne jaýyňy fundamentini dogry guýmadan üstüne hiç bir neme guýup bolmaýan bolsa, kerpiçini, şypyryny, aýnasyny goýup bolmaýan bolsa,
Hem ona her kimin aklı yetýän bolsa diýmek, bir ýurdun hem ilk altyapysy, temeli sağlam bolmaly, bek bolmaly. Ondan soň onuň üstüne neme goýmalydyr? Yani näme goýsaň durar diýen. Dowamyny istemeli. Owa. Biram şunam aýdyp jemläýin men bu ekonomika diýende pul, fabrika, toprak, ne bileyim, yurt, makineler gözeňe gelýär-de. Men pikirimçe ilki gözeňe gelmeli ýa-da aslında iň esasy düýbi ine anam. Bir ýurtda anam bolmasa onuň üstüne hiçbir zat gurup bolýan däldir. Ve bu anamam bilimden gelýär. Bu bilimem çağa wagtyň dogry hereketler, dogry öwrenme metodlary bilen dogry mugallimlaryň okadylmasy netijesinde bolýar-da. Yani güven gaty önemli bir mesele. Üstünde durulmaly, kän tartışmaly meseledir. Häzirlikçe jemledim, sag bolun. Bolýar, ol. Şeýle ora ýagdaý bar da. Ýanky owa bir tane owany mysal getirýär. Ýani şu biriň ýaly owalar gatykän bizde. Dagda şonuň ýaly elektrik bir ýol, işte näme gün görýärler, näme iş edýärler, önümçilik edip bilýärlermi ýa diňe janlaryny taklýarlar. Ana olaryň aragatnaşygy, telefony, interneti barmy? Mektep barmy? Kagaçlaryny çağlar wagtyny berip bilýärlermi? Şo ýagdaýlar bar. Indi men garaşdyk boldyk ýa-da biz garaşdyk Türkmenistan ýurdy. Taýda ýurdundan garaşdyk boldy. Neme diýerler da, bilýärler. 1991'den bäri. Men şol owalaryň ýa-da adam bir köpelme nemesinde göý edilmeli, maşgal edilmeli, ýa-da bir ýerde barynmaly, ýaşamaly da ana şu sebäplen owalar artmaly bolýar. Indi şu ýagdaýlar 1991-nji ýyldan bäri men aýdyp ötdüm, 95-nji ýylda berilen hälem şu taýda sosial hizmet. Indi bu 25 ýyl bir ýerde 30 ýyl boldy, bir ýerde 30 ýyldan geçen owalar bar. Indi näme üçin şu zatlar edilenok diýip aýtsak, nemäniň ýurdun, nemäni ýani halkyň hazynaty ýokmy? Diýsegem gurban bolup çykyp indi neme diýär-de? Türkmenistan energetika gorlary boýunça dünýäde 4-nji ýerde diýär. Ya buňa näme gerek? Ugly gerek. Taky dünýä nemeler maglumatlaryna da beretden bu taýda diýär ýaşy. Türkmenistan baýlyk esasen ugly wodarat boýunça, ýani gal boýunça 4-nji ýerde gorlar boýunça. Ondan ýyllar boýy Gataya gasatyn bäri tarap ine bir mundan öň Rossiýa satyldy. Indi Türkiýe Cumhuriyetine nemesi bar, nitkalar bar. Turgaçek. Indi tapyny çekjek diýip ýörler. Indi bu ondan daşary nebit bar. Näme üçin onda owalara seredilen? Owalar üçin näme üçin pul aýrylan? Çağalar. Aýyama aýdyp geçdim. Her bir ýurtdaky çağa şol ýurdun bir aýakda durmasy, bar bolma, gelişme ýagdaýyny şekillendirýän nemedir? Bir iterji bir güýç hökmündedir çağa. Mesela sen çağa okuw bermesen, taglyk bermesen, dünýä garaýşyny bermesen, bilgi bermesen, onuň
ol özüne ýaşaýan ýerine görä kulturasyny oturdup bilmese, bir ruhu baýlyk berilmese, şol adamlar 20 ýyldan soň ýurdu aýakda tutjak bolsa, hemme zady elinden alynan adam nädip ýurdu aýakda tutsun? Bilerik yerleşsem da döwlet ýa hökümet iş. Hemme zatdan kim görelde görmedik, bilim almadyk, nädip işlemeli, nädip türkmenistany itelik, öňe itelemeli, ýani gelişdirmeli. Şeratlar edilmeýän bolsa, pulumuz ýoga diýip bilenok. Öz agzlaryndan diýip, dünýäde diýip duran. Ýöne näçe edilenok. Bir çetten terekden beni sanitarny sistemasynda Türkmenistanyň 15 tane adamy gawa koyma, azatlykdan mahrum edilýän ýerler bar. 15 tane ýumruk ýaly Türkmenistan üçin. Bular 7 milyon halk diýä bolyn, barly ýoly 3 milyon ýa bar ýa ýok. O akynda da bir neme ýokda. Statistika. Ýumruk ýaly halkyň içinde pulumuz bar diýip, üstesine de şonça türme gurýan bolsalar, bilimem bermeýän bolsalar, diýmek bu ýürüýt edilýän diýip. Bir düşünje gelýär orta. Yani ýa aziz bir aýt geçdi. El illüstrasiýa geçmedi diýip. O öňkü gelen dokumentlerde öz eller bilen ýazan dokumentler we Akbaşyň soň NKVD-de halky repressiýa ýaşatyp geldiler şu gün üçin. Yani o Akbaşa ýaşatdy diýip biler bolar. Gızıllar ýaşatdy diýip biler. Ýöne Türkmenistanda döwlet adam üçindir diýip gaýrýarlar. Ýöne näçe Balaýsarymda ýa-da şoňa meňzeş owalarda ýüzlerçe, müňlerçe ýaşaýyş ýok. Diýmek şol öňkü sistemadan, Sowet Soýuzynyň Kommunistik partiýanyň sistemasinden Demokratik partiýaga geçdik diýerler, bir günüň içinde geçen kişiler. Diýmek şol arada bir ýitirilen bir zat bar, hereket bar. Oňa da illüstrasiýa diýilýär. Illüstrasiýa bir erbet zat däl. Kim öňkü sistemada yerli halka ziyan eden bolsa, nä derejede ziyan eden bolsa, çoňa görä jogap bersin çekýär. Yerli halka Sowet Soýuzy döwründe peýda getiren bolsa, bilgi getiren bolsa, teknologiýa getiren, ýa manevi baýlyk berilen bolsa, ruhy baýlyk berilen bolsa, olaryň ady halka tanadylýar. Yani ak goýun, gara goýun diýerler. Soýuz döwründe şu sistemanyň haýsy taraplary nemedi, erbetdi. Ýa-da sistema özü näme işläpdir bu halkyň peýdasyna bolup durmady. Bir tarih öwrenmek de ýani maglumat, bilgi almak. Illüstrasiýa. Gaýdybym şu zatlar halkyň başynda bolmaz ýaly, ýurt dolanşygynda şonuň ýaly hereketleri, sistema bolmaz ýaly öňüni almak nemeler bar, düzgünler bar. Çoňa taýlyk görülýär. Halka hasam bir bähbitler ýol saýlanjak. Illüstrasiýa geçilmedik bolsa, şu döwlet guruluşy ýene-de dowam eden bolsa, diýmek onda diňe bir ýüzüniň nemesi, abloşkasy aýrylypdyr da ýurt dolanşygyň sistemasynda. Kommunistik partiýa bolsa şu Demokratik partiýa diýär. Demokratik
tema boýunça dolandyrylýar diýär. Yani o zatlar yalan bolýar. Ýaňa maýt geçdim Ýaponiýada. Bir çağan orta okulny, orta önüne. Mekdebini gutarmak üçin 3 ýyllap bir tantry almagy gatdy. Türkmenistanda näçe edip bolanok? Bir tane çağa adama däl şol oğullarda. Onlarca, yüzlerce çağa var her ovada. Adam çağa var. Nemäniň İtalyan güýçi da ýurdun öňe İtalyan gelişdirip biljek. Teknologiýa bilen, bilim bilen gelişdirip biljek. Ýurdun gorak biljek bir näme güýç. Beň çağalar olsa enelemez gany etmezçiliginden çağa ýitirýärler, özleri aýrylyp durlar, ýogalyp durlar. O deňiziň arasynda bolsa dünýä yüzündäki aýallaryň nemesi diýip rejimiň adamlary neme forum geçiripdirler. Adam barına düşüp. Yani sen öz owaňdaky zenanlar ýa çağalar, erki adamlar, yani öz ýurtdaşyň gor helak bolsa. Öň Soýuz döwründe de şonuň alýady ekenda propaganda edilýär. Ay, öňe barýar kommunizma tarap, komsomolslar, kommunizma tarap barýar diýip ellerine paýda galyp ýörýär ekenler. Şu adam şonuň alýardy wagtda. Mesela demek sistema işlep, nimet mütlemendir. Represiyon sistema ýöräpdir. Belli bir azajyk adam halkyň hazynasynyň peýdalanmaly, galanam öz gününi görmeli, tesini çykarmaly däl. Dogry, sessiz sessiz genosit diýär, bir wagt genositde adamlary bir ýandan kırgan bolsalar, ok yara bilen. Indi wagty şol bilim bermän gyrýarlar halky. Ýuwaş-ýuwaş özünden bilim bermesen ýurda iň esasat birinji gelmen zat bilim da. Iqtisadiýetiňem şu bilim üstünden ýörýär, saglygyňam şoň üstünden ýörýär, tarbiýeti gorawyňam şo bilim üstünden ýörýär. Ýene hukuk adam haklary diýen içinde geçýär. Şolam bilim bilen emetme, bilgi bilen gelmeli. Türkmenistan bir öz halkyny häzirki rejim tarapdan öz halkyny sessiz genosida ujurat duran näme? Ýa-da ýene Merdan Muhammedow keminäni emmeşin Türkmenistan tutuş tanıyandır kemine. Näme etjek boldy? Näme ideýa berdi? Halkyň beýle ýaşamaly däldigini. Has bu günleri başarjaň bolmaly, eli hünärli bolmalydygyny, teknologiýa bilen ýakyn bolmalydygyny, kulturasyny ýitirmeli däldigini arada. Şo pikirleri öňe sürdi. Mene bilimli ýigitleň biri. Şo topraklaryň çağalary. Türkmenistan rejimi, bilimi çağalara bilim berýär ýa watandaş näçe tane 20 horak ýokara uçağa berýär. Ne biz bilim öňde barýar. Demokratik Solons barada ýa-da demokratiýa barada institut bar. Ene Merdan Muhammedow owlap alyp gitdiňiz. Ene bilimli adam. Bilimli ýigitleň biri. Şonuň ýaly bilime hormat goýan bolsa, bilim gözleýän bolsa, bilimi ýurtdaşyndan getirýän bolsa, ene şol adam goramaly sizler. Elindäki bilgisini ulanmaly, halkyň bäkbidini. Ene başga da kardeşimiz Umida
Canbek Canyby. Konstitusiýanyň ýagdaýyny, konstitusiýanyň nämedigini halka öwredip başladylar. Şoň üçin-de halkyň hukuky nemesi bar-da, haky bar. Halkyň haky bar, jogapkärçilik ýerleri bar. Döwletlik görkezýän guruluşyňam haky bilen jogapkärçiligi geçýär. Halka beýan edip başladylar. Ol indi umyt etdim. Bekçanyň ýerine düşüp başlady. Oglap alyp gitjek. Biziň Gedistan kanalyny bar Türkmenistanda. Näme üçin şol atlary aýdylanok? Konstitusiýa näme üçin Türkmenistanda konstitusiýa guruluş bar diýär, döwlet bar diýär. Näme üçin şu mekteplerde öwredilenok? Men öwredimem. Ene ýurtdaşyna çykmakam owada bir kitap görkezýär, dostlar oğlundan ene ýaşly çyksa. Näme bu? Konstitusiýa. Ene hem bolup dur, konstitusiýa. Näme işi türär bu kitap? Näme ýazyp bu hakymda? Ýurtdaşyna çykam soň hakyň näme diýen, hukugyň näme diýen, kanun näme, karar näme, konstitusiýa näme, döwlet näme, hökümet näme, häkimmet näme? Şol zatlar indin daljak bolup berdi. Bize de diýmek öwredilmedik bolsa, şu wagtlarda öwredilmeýän bolsa, bilgi berilmeýän bolsa, bu ýürit edilýäniň subutnamasy bolup durar. Şöyle biziň Türkmenistanda döwlet guruluşlaryny ütüetmesek, sağlamyň hor bolmagy dowam eder. Pensionerlerimiz pulsuz bolar soňunda işläp Türkmenistan şu batýar, batyp gidip oturar. Şonuň ýaly mümkinçilik bilen pasporda hiç ýerde geçenok, ýani statusy ýok, pasportyň statusy ýok bolar, diýmek sen hem hasapda dälsin. Türkmen. Şöýlerek kardeşler söz aljaňyz bar bolsa dowam etdirek, bolmasa da tamamlaýan biles üçinlikçe. Ve temany dowam eder. Bolýar onda ýurtdaşlar diňläriňizi düşünmedi, düşünjelerinizi ýazarsynız aşağı. Söz aljakmydyň Azize? Yo, menem sağ olaşaýyn. Bolýar, sağ Bolýar. olun ildeşler, kardeşler, ýigitler. Ýa, bolýar, sag ol. Oğuz ýyly esen bolsun.